Vatan öz ataňdyr, toprak öz eneň, ýurt bilen dertdeş bol, il bilen il bol. Ýurt bähwidinden öňde goý, il suwu deňderman bölýän mirapdyr. Zady zar bolmarsyň, çünki bu sehra bize atalardan yeten mirasdyr. Şeýle uly baýlyk mirasyň barka, sen onu dargatma, üstüni doldur. Insap diýen adyl mizanyň barka, şu ölçew biz üçin iň dogry ýoldur. Bu dogry ýolun gras bolma, ýol dogry bolanyny eltýändir haka, düzü ýol salgy ber gyýda olma, şu şygyry okap ber, özüňem oka. Pent nesihat etmek bizim borcumuz, soň seniň hem borjun nesillen. Şeýseniz dünýäde baky borsuňuz, paýhys çeşmesiniň suw kesilmez. Berilen ýeki ömrüň gadryň bilen bu ötügüç wagtyňda dünýä inmek, türkmen bolup dogulmak bar eken oğul senin bagtynda.